Mana gölle arpan näde gurşalýar. Hop, videoňy intikap edersiň, ya bir egis intikap edersiň, seýme. Video egis nerden alınýar? Mana upload'dan alınýar. Upload'a basarsyň, image, video, audio and folder. Indi masalan eger video intikap etseň, videony basarsyň, mana upload files'y basarsyň. Bir ýerden özü videoňy nirde goýan bolsaň, alybilýärsiň berlenje. Hop, bundan çykala. Eger sana audio gerekmi? Audio yani soň sen egsem intikap etdiň ya bir videony intikap etdiň. Masalan indi şol kıraat gerekmi? Audioň üstüne basarsyň, upload file'y basarsyň. Nerede şol audioň yani şol kıraatyň bar bolsa ýa-da şol tilawatyň bir ýerden ona alybilersiň. Yani upload'dan hem egsiňe hem kıraatyňa tilawatyňa düşürebilýärsiň. Bul halas. Indi soň mara gölle men bir egis intikap etdim we tilawatymy intikap etdim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Böyle mun yüzü azrak safrak seýme. Eger muny misalan birer merinde gasgara edip goýýar da yüzüni, yani dark mode seýme. Betersiň bir ýere sen näme betersiň? Bir ýere betersiň dark screen. Hoşma. Dark screen. Photos'a gelersiň. Bu näme zady çykardy bunu? Dur bir dakika. Enter diş verdim. Allah. Hop. Ýa-ki bolmasa sen intikap et, page diýip bitdene page. Dur. Dark page. Okay. Come to photos. Näme kella bu? Hop. Mana geladi ýana. Misalan bir zat intikap etdene. Zat intikap et, munyň renkini gasgara et. Mana bir ýerden gara bolýar. Renkini gara etdim men. Bir dakika. Renki gara boldy. Return et 90 derece. Bunu bir ýere alyp kelersiň, tartarsyň. Beste videonyň ýüzüne beklersiň. Soň bir ýene-de muny basarsyň. Muny bir ýere kelele. Garaň ýüzüne basarsyň. Mana bir ýerde näme? Transparency'ye basarsyň. Azrak. Mana ýene qara edersiň. Az etme, azrak. Yani gazraňkyrak bolsun azrak. Seýme. Ýa-ki merdim hoşy gider ýana azrak, açykrak durşa. Seýme. Böyle. Azrak darkrak boldy. Hop, bul boldymy? Indi soň misalan bir aýaty Kur'any misalan gaýsy aýat okuyan bolsa, WhatsApp'ma ona bit goýarsyň. Yani kopýa edip kelip zyglap goýarsyň. Mana muny okuýan menkä, muny kopýa edip alyp gidende videoga zygla. Mana bir ýerden video näde dolanýar? Mana teksti basarsyň. Tekst gaýsy hatda özüň intikap etdiňe men Medium'da intikap etdim. Ctrl V. Halas. Mana gölle. Hop, bu bil halas. Indi mana azrak ketdirek eden. Indi bu hat asıl Kur'anyň kydal hoşma. Kur'anyň haty mana bir ýerden tagyr ýa. Aýla, Canva Sense basarsyň. Mana bir ýerden fontlar gelýär. Gaýsy font intikap etmeliň baýatsan, TH bit sen, ya UTH bit. UTH. Yani Otman bolýar, yani Osman. Haty Osmani diýilýär, hoşma. Mana Otman bilen yani haty Osman. Muny intikap etsek, yani hatyň özü urulýar, yani näme? Kur'anyň hatyna haýla. Halas. Indi men muny depal kelen. Dur. Misalan renkini tagyr berelim. Munyň renkini basarys. Mana renkam bir ýerden urulýar, aga edele. Halas. Mana renkam uruldy. Muny hem depa alyp kelersiň boldy. Halas. Ortada durda halas. Ýa-ki adrak teperekde goýjakmy? Teperekde goý. Mana. Soň sen intikap edebilirsiň ortadadan goýulsa. Hop. Indi muny basala. Indi muny kijeltmeliň bolýarsyň, hoşma. Kijeltersiň ki aýat niraça okuýar buny. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Zikrillah muny şoňa çawkydy. Indi boldan.
Masalan, hatta ya'ni animation verecekmi? Mana bu yerdan animation ham berib biliyorsun. Hatta animation verirsin. Masalan, nerede kelsin xat? Böyle kelsinmi? Onu özüň intikhab edersin. Mana fade yaman sey şol fade. Inde görelim. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله بذكر الله ألا بذكر الله Hop, inde ýylykynam kopýa edip alyp gelersin. Tekste girersin. Teksten medium paklap Ctrl V basarsın halas. Paklarsın. Hop, inde munyň awal bilen fontyny urarsyň. Fonty Usmani. Hop, munyň hem inde renkinem renk urugly A eken seýýär. Muny hem alyp gelers bir ýere. Halas. Muňa birden basarsyň. Inde mundan muny kişijeldersiň, hoş muň bilen barabar edersiň. Inde görelim. Muňa da animation berelim. Muňa da animation, fade animation seýýär. Masalan, on entire bes. Azrak speedini kemeldi ben bilersin. Speedi, animation'ın speedini hem kemelten bolýar bu ýerde. On entire both diýersem. Yani hem ahirde hem awalda bolsun şol. Halas. Indi görelim. Muny awaldan et. Kişijeldelim. الذين Ýene-de آمنوا tabrik. وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب Halas. Video is complete. Mana şunçalyk gepdi. Başga hiç gep däl hawa.